Tabi iPhone 16 ve iPhone 16 Pro modelleri nehil ütköşük ve güçlü. Apple kompaniyası şu yılın sentyabr ayında tabi iPhone 16 ve iPhone 16 Pro modellerini köpçülüge getirdi. Tabi enjamlar mundan azalqy, iPhone 15 modellerini meňdeşýäli görünse-de, olary tapawutlanýan uly tehnologiýa ösüşleri bar. Esasanam Apple'in suny aň tehnologiýasy bilen dol utgoşdyrylan iPhone 16 modelleri enjamlar ve olaryň kameralarynyň has täze aýratynlyklary barada uly gyzyklanma döretdi. Täze iPhone 16 modelleriniň aýratynlyklary Apple 2024-nji ýylyň 9-njy sentýabrynda geçirilen çykyşynda 4 sany täze iPhone modelini ködürledi. Olar iPhone 16 başlangyç bahasy $799, iPhone 16 Plus başlangyç bahasy $899, iPhone 16 Pro başlangyç bahasy $999, iPhone 16 Pro Max başlangyç bahasy $1199. Bu modelleriň daşky görnüşleri geçen ýylyň iPhone 15 modellerine çalymdaş. Ýöne olaryň käbir täzelenmeleri, renkleri we güýçli prosesorlary bar. Esasy ýetgeşiklerinden biri hem olaryň batareýasynyň ömrü bolup, iPhone 16 has ubin video göçürmesini açmaga mümkinçilik berýär. Kamera we synny aňyň täze mümkinçilikleri. iPhone 16 modellerining esasy tapawutly aýratynlygy täze kamera dolandyryş düwmesi bolup, ol ulanjylara kamerany tez ulanmaga mümkinçilik berýär. Yeri gelende bellesek bu düwme iPhone 16 modellerine mahsus aýratynlyk bolan vizuallaşdyrylan aň funksiýasyny hem işledip bilýär. Bu aýratynlyk kameranyň öňündäki zatlary seljerip, suratlary esaslanyp maglumat berip bilýär. Vizuallaşdyrylan aň telefon kamerasyny restorana gönükdirenmi we şol mekanyň iş wagtyny, bahalaryny we sargyt kabul ediş maglumatlaryny anfatlyk bilen alyp bilýär. Şeýle hem afişa görseňiz şol wakany kalendara goşup biler. Hatta itleriň tohumyny kefitlemek ýaly aýratynlyklar bilen hem işleýär. Täze düwmeler. Täze iPhone 16 modelleriniň esasy ýetgeşik bir bölegi kamera dolandyryş düwmesi bolup, ol kamerany işçiňleşdirýär we ýumşak bafylanyna dürli lentalary ulanmaga mümkinçilik berýär. Şeýle hem bu düwme zoom funksiýasyny işçiňleşdirip bilýär we kameranyň beýleki dolandyryşlaryna tez geçmäge kömek edýär. Esasy teknik aýratynlyklar. Täze iPhone 16 ve 16 Plus modelleri Apple'in täze A18 prosesorlary bilen üpçün edilipdir. Bu prosesorlar enjamlaryň has çalt we takyp işlemegine, şeýle hem suny aň funksiýalaryny üstünlikli ýerine ýetirmegine ýardam berýär. Pro modelleri bolsa A18 Pro prosesorlary bilen güýçlendirilip, has ýokary tezlikde işleýär. Apple bu täze modelleriň köp sany teknik aýratynlyklaryny gowlandyrdy. Meselem iPhone 16 Pro ve Pro Max modelleri has uly ekran ölçeglerine eýe bolup, Pro modeliniň ekrany 6,3 duyma, Pro Max modeliniň ekrany bolsa 6,9 duyma ýetipdir. Kameranyň täze aýratynlyklary. iPhone 16 Pro modelleriniň kameralary täze 48 megapiksel füsion kameralary bilen üpçün edilipdir. Bu kamera şekilleri has çal suraty düşürip, has takyp we ýokary hili suratlar almak üçin edýär. Şeýle hem 4K 120 kadr sekundda video ýazgy almak mümkinçiligi. Videolaryň has ýokary hili we kinematografik görnüşde düşürilmegine mümkinçilik berýär. Täze renkler we dizayn ütgeşikleri. Apple täze modellerde täze renk saýlawlaryny hem girdi. iPhone 16 ve iPhone 16 Plus modelleri ultramarin gök, gyrmyzy, ak we gara renklerde gelýär. iPhone 16 Pro ve Pro Max modelleri bolsa çöl titani atly altyn görnüşde täze renkde ködürlenýär. Sünni aň tehnologiýasy bilen täze tejribe. Apple'in sünni aň tehnologiýasy iPhone 16 modelleriň aýratynlyklarynyň biri bolup durýar. Bu tehnologiýa Siri bilen has tebigy gepleşikleri alyp barmagy mümkinçilik berýär. Şeýle hem ýazgylary öz içine alýan programmalarda tekstleri ýazylşy, stil taýdan gowlandyrmak, beýan etmek ýaly funksiýalary bar. Täze iPhone modelleri bilen bilelikde Apple'in Watch Series 10 sagatlary, AirPods 4 we beýleki täze önümleri hem köpçüligi ýetirilipdir. Bu täzelenmeler bilen Apple'in önümleri has täsirli we täsir galarjy enjamlar hökmünde kabul edilýär. Netije, iPhone 16 ve 16 Pro modelleri geçen ýylky iPhone 15 modellerine meňdeş görünse-de, olaryň aýratynlyklar we tehnologiýa ösüşleri babatda uly tapawutlar bar. Esasanam suny aň bilen üpçün edilen bu modeller ulanjylara has amatly tez we takyp tejribeni ködürleýär. Apple'in sunni aň tehnologiýasy
Vizuallaştırılan aň, täze düwmeler we kämilleşdirilen kameralar bilen täze iPhone modelleri tehnologiýa süýjilerine uly gyzyklanma döredýär.